Soňky döwürlerde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň käbir ýerlerinde maskarawaz eşikleri giýgili adamlar görülip başlandy. Do you see a clown? No fucking way. Ýollarda What are you fucking? Fuck, Trevor! Oh my God! Get in here! What the fuck? Go! Fuck! Oh my God! Go! What the fuck? Holy fuck! Oh my God! Shh, you guys be quiet. tokoýlarda Yo, what the fuck are you doing? What the hell's wrong with you? What the fuck? Bro? Yo, are you serious? Yo, this nah. Yo, go around this fool. Fuck with this motherfucking Yo, clown shit. go around this fool, bro. Stop with the childish shit, Yo. bro. käbir ýerlerde He's not there! Go! Run! birden görülip başlanan maskarawazlar. Bu wakanyň sany gitdiňçe köpelip barýar we bu wakalar awgust we sentýabr aýlarynda köpeldi. Bu barada ýörit interaktiv karta dördüldi. Görüşüňiz ýaly adamdan adama geçýän kesel ýaly kartanyň ähli ýerlerine ýaýrap barýar. Bu wakanyň başy nädip başlandy? Näme üçin başlady? Haçan başlanlygy barada hiç zat bilinenok. Bilinýän zat bolsa hemmemiz bolmasak hem käbir adamlar maskarawazlardan gorkýarlar. Hemde gaçerwet gorkýarlar. Eger sizde de şeýle gorkup bar bolsa, gynanma. Diňe sizde her bir 10 adamyň birinde beýle gorkup bar. Bu gorkunyň adyna kaulrofobi diýilýär. Uly derejeli gorkak adamlar bir maskarawaz görellerinde bedenine titreme, çalt-çaltdan dem alma, uly ses bilen gıygırmak ýaly ýagdaýlar ýüze çykyp bilýär. Maskarawazlaryň işi adamlary esasanan çağılary güldürmek dälmi? Onda näme üçin käbir adamlar bulardan gorkýarlar? Sebäbi beýnimizde adamlaryň ýüz keşfini tanaýjy, ýagny okoýjy bir sistema bar. Adam ýüzi görenmizde beýnimiz ony çaltyk bilen analiz edip biz üçin peýdalymy ýa-da ziýanlydyg barada bize düşündirýär. Meselem, erwet häsiýetli adam görenmizde onuň ýüz keşfinden bilip bolýandyr. Ýagny şeýle diýýäris. Bu adam erwet häsiýetlemeýinde ýüz keşfinden bildirýär diýänsiniz. Onda maskarawazlaryň ýüzi nähildir? Üýtgeşik, pozulon, açyk ak renkli, ýüzünde gorkunç sızyklar, gypgyzyl bir dodok we ullukon top ýaly burun. Ine bularyň hemmesini görýän beýnimiz muny erwet hasaplap başlaýar. Ine bu maskarawazlar barada Stephen King gorkunç bir roman döretdi. It, ýagny ol diýen manyny aňladýar. Bu kitap soňra bolsa serially kino görünüşinde ýazga geçirildi. 1940-njy ýyllarda Batman romanlarynda ýüze çykan erwet häsiýetli Joker'in başlamagy bilen bu häsiýet ähli teatrlarda, kinofilmlerde we multfilmlerde yer almagy başardy. Maskarawazlar, Jokerler öňkü döwürlerde uly köşklerde ýaşaýan padşahlary güýmeýär we güldürýärler eken. Videonun başında da aýtşym ýaly. Awgust aýlarynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda ýüze çykan bu ähli ýerlere ýaýrap başlaýan bu maskarawaz häsiýetli adamlar aýdylşyna görä dünýäniň başga döwletlerine de ýaýrap başlapdyr.